Hytaýa degişli bolan aňtaw howa şary ABC-nyň howa serhedinde birnäçe günden bäri süzülip durýardy. Pentagon howa şarynyň Amerikadaky strategik harby obyektler ýydarlap gözegçilik etmek wezipesiniň bardygyny belledi. Bu ýagdaý bilen baglanyşykly Hytaýdan birnäçe gün boýunça ses çykmady. Iň soňunda howa şarynyň ýalňyçlyk bilen Amerikanyň howa serhedine girendigini öňe sürdi. Bu wakadan soň öňden bäri tertipleşdirilen Blinken'in Hytaýa bolan resmi sapary togtadyldy. Iki ýurduň diplomatik gatnaşyklarynda bolsa sowaşma emele geldi. Birnäçe gün boýunça Amerikanyň howalarynda süzülen Hytaýyň aňtaw şary Pentagon tarapyndan urulyp düşürildi. Howa şar Pentagon tarapyndan barlyga alyndy.